uruş başlaly bäri şu mal bolup gören wagtym bukudan çykan ýaly etdim. Ýokarsyna seretdi, o nemis dur. Eý, waý! Waý! Men çekip otyrkam, kim meň üstüme nemis goýdy? Waý, Kukka kaka, oň özi geldi. Özi geldi? Bah. Haýyl gitler. Salowmy? Sen özüň geldiňmi? Ýeke özüň gelensiň-ä. Näme diýýä? Aý ummasa diýýän zady ýok, awtomatyny çenäp handi hok diýýä. Bä handi hoky näme bolýa? Goluň göter bolýa, eliň galdyr bolýa. Bä haýyl itler, sen Bize han hoh diýýäňmi? Bizde han hoh ýog-a. Oturanlar türkmen. Bularda han hoh ýok. Bulaň han hohy Gorkudyňmy, Göroglyňmy döwründe prýamoý edilen. O çukura girip gör, başga halklar bardyr. Şolara hanny diýseň hohuny özleri berer. Bir türkmenden hanny hoh almarsyň. Göroglyň döwründe hanny hohy prýamoý edilen gaýduwsyz türkmen. Watan üçin, il, gün üçin, ar, Namys üçin gerek bolanda goluň asmana galandan gara başyň etegiňe düşsün saňa şöhrat bolsun.